Oktagonyň ýyldyzlary sahna çykýar. Ilýa Tapuriýa, Jastin Getji, Aleks Pereýra, Siril Gan we beýlekiler. On dördünji iýundan on bäşinji iýuna geçilýän gije Waşingtonda sport taryhynda iň garaşylýan çäreleriň biri bolan UFC Freedom 250 turniri geçiriler. Ýaryş ilkinji gezek Ak Tamyň meýdançasynda gurlan ýörite arenada bolar. Söweşçiler oktagona göni prezidentiň kabinetiniň öňünden geçip gelerler. Agşamyň baş gahrymanlary ýeňil agramda çempionlyk guşagy üçin tutluşjak Ilýa Tapuriýa we Jastin Getçi bolar. Aleks Pereýra-Siril Gan tutluşygam esasy üns merkezinde bolar. Pereýra bu uruşda ýeňiş gazansa, UFC-iň taryhynda üç agramda guşak alan ilkinji söweşçi hökmünde taryha girer. Tutluşyklary göni ýaýlymda Match TV we Match Baýes teleýaýlymlary arkaly synlap bilersiňiz. Göni ýaýlym Aşgabat wagty bilen on bäşinji iýunda ir sagat nol bäş nol nolda başlar. Siziň pikiriňizçe Aleks Pereýra agyr agramyň guşagynam almagy başararmy? Tapuriýa bilen Getçiniň çaknyşygynda netije nähili bolar? Pikirleriňizi teswirlerde belläň.